Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 20 noýabry hepdeniň 4-nji güni siz Türkmen Halky Dewleti kanalyna biziň çykyşymy seyretip durdyňyz. Men şu günkü çykyşymda siziň bilen Gurbanguly 44 sanly baýygy getirip halky urdurýar diýen tema boýunça çykyş etjek bolýan. Birinji bilen biz Türkmenistanyň gelen habarlary boýunça gürleşelim. Onsoň biz esas temamyza geçelim. Ine Türkmenistan'da köp eskerler hastaxanalarda ýok bolýar. Olar şu wagtlary ýani soğuň netijesinde, koronawirusyň netijesinde hastaxana düşüp o ýerde lukmanlar ýetmezçilik bolan soň, dermanlaryň ýetmezçilik bolan soň, şu tallatlara teýdiýän adam bolman soň, şular ýani iň agyr ýagdaýda ölmeli bolýarlar. Olaryň enatalary başga bir vilayatdan bu vilayata gelip bilmän soň, baryp woýnkomatdan spravka almaly ölüm hakynda onan beren oklar, onu da barıp cesedine alıp bilen oklar. Biz pikir etdik Türkmenistan'ın daşının cesedini Türkmenistan'a geçirip olmaya deyip pikir edenmizde Türkmenistan'ın içinden bir vilayetin başka bir vilayete eltiren bolan. Nähemçe şuraya kynçyklar döredýärler. Ol adamın ol maşgalan günäsýän ahiri ol öz prezidentini watany gormany uğradýar, ölmäne uğratmada. Ol hökümetiň günäsi şol watana giden oglanyň uruş bolman soň, uruş ýok ýerine öleni ol hökümetiň günäsi. Olaýda da prezidentiň, Türkmenistan prezidenti Berdimuhammedowyň günäsi. Nähemçe şu günäni boyuna alýan, şol oglanjyň, ölen oglanjyň jesedini enatalaryna wagtynda beripdiler oklar. Nähemçe ol ýaly päsgeçik döredýärler. Men şonu hiç kellem aýdym. Alyp bilemem. Türkmenistan'a administratif urunun, Türkmenistan'a yani kanun urunun hiç tap işlem yok. Türkmenistan'a dine parxorçuluq edýär. Egerde şoň enatasy başga vilayatda muhalçy daşy vilayatyna oturup para verip gelin bolsa 2 günde cesedini alyp giderdi. O görgülerde oğlunu prezidentini armiýa uğradyna on pul ýok. Yani şol ölün ýagdaýynda şonu alyp gelmeli we şonu jaýlamady adamyň pulu ýok. Şu zatlara prezident düşünmeli, ine şu oglanjyklar, bir güne ölen oglanjyklar. Türkmenistan'ın prezidentinin ukypsyz 16 ýylda herkede üçin sistemanyň işlemeýän üçin, gorunuş ministrligi dol çökün üçin ine şu zatlar bolup geçýärdi. Medisinaň çökün üçin, goruş ýani saglyk goruş sistemanyň çökün üçin ine şu zatlar bolan soň ol Türkmenistan'ın prezidentiniň birinjiden ýalňyşlygy. Sebäbi biz Türkmenistan prezidentini saýlamadyk, onu çarşma bilen bok. Ondan saýlawlar geçen saýlawlarda falsifikasiýa edip 99% alyp gidip otyr bu. Bu bir gülkünç. Ine şoň netijesinde ine şu ýa betbaçylyklar bolýar. Men size her wagt aýdýan. Biz siýasata goşulmaly. Siýasat diýip biz hökman politik bolmaly, ýok. Biz siýasata goşulmak diýmek biz öz haklarymyzy gorumaly we bizim haklarımız bolsa hökman suratda orta çıkıp aýtmaly şonu. Kim bolaýsyn, prezident bolsun, häkim bolsun tapagy ýok. Günäkar adam jogap çekmeli. Prokuratura ýüzlenmeli. Nähemçe bizim prezidentlerimiz armiýa gidýär-de, watany gorumana uruş ýok, uruş döwletde giden ok, Türkmenistan döwleti neutral, hiç kimle uruşap boran ok, ýöne bizim sallatlarymyz ölüp gidip otyr. Näme bolýar ýaly? Ya ýürütüşler öldürýärler, näme boldy? Prezidentin çağırı oğullara kulluk eden ok, o düşnükler. Angliýada prins, prinslerim kulluk edýär. Barıp 2-3 ýyl kulluk etgelýärler. Nähemçe Türkmenistanyň aktyklary prezidenti, prezidentiň aktyklary ýegenleri kulluk eden ok. Näme olar? Olaryň ganyna ýa gök ganak ýa-ni. Ýa näme Türkmenistanyň graždany dämi? Ýa näme Türkmenistanyň konstitusiýasynda her bir erkek adamyň borjy bak, harby borjyny etmen, o nähili waýny pasport alýar. O zatlara aňlarda dursun. Bizim prezidentlerimiz uruş ýok wagtynda Türkmenistanyň içinde sallat bolup ölmeliler. Sallatlaryň ýagdaýy gatar, sowuk, wagtynda vitamin ýen oklar, naharlary ýer ýaldy. Şol seýredýän ýok. Banita düşen wagty hastaxana bulary dermana pullaram ýok. Enatata başga bir vilayatlarda gelip bilen ok. Olar seýredilen ok. Lukmanlar seýretmek pul bermesen. Ine ölüp gidip otyrlar paçkada.
Hani Türkmenistan'ın hükümeti, hani Türkmenistan'ın milli lideri öýüni arkadar diýip ýa atlandyrýan adam. Hani yalan watan programmasyna milli lider surata düşüp günle suratlar çykýan adam. Hani ol diňe kinoda mı, ýani diňe telewizorda mı? Hakykatda barmy şol? Näçip Lukmanyň ýanyna baranok? Näçip özü Lukmançylykda okan soň bar şonu düşünşenok? Näçip sallatdyr ölýär? Kim soň Türkmenistany gorusun? Kim soň çağırsyn sallatdyra bersin? Ne şu zatlary şu bir kanunçlar diňe ýa sallat harbowlukda däl, sallatdan harp edýän gullugynda däl, başga hemme pudoklarda, hemme sistemada, şu hemme sistemalar çüredi. Pul sistemasy, kredit finans sistemasy, maliýe, finans, sosial, ykdysadyýet, pudoklar, siýasat hemmesi çökdi. Çüräp inni galdyrman bolmaýar. Şunu täze gelen prezident giýje gündä işläp 4 ýylda galdyrylsa, şoňa hakyky gahrman bermeli. 4 ýylda komandasy bilen giýje gündä dem alman ýa işlese, şonu galdyryp bilse, şoňa gahrman bermeli. Şol ýa ýykdy şunu. Inanyň. Şoň bilen şol Gurbangul diýilýän bilen özüne milli lider diýip atlandyryp giýje gündä ýa yalan watan programmasyna çykyş edýän adam. Yalan watan programmada şunu ýa Hudaýa demeýän adam. Inanyň bir kezzap. Şonuň bilen biziň geljegimiz ýok diýilýär. Janyň ýa 18 ýaşly oglanlarymyz öýlenmeli, çağa edilmeli, Türkmenistan döwletini ösdürmeli. Ölüp gitmeli bir güne. Uruş ýok wagty. Koronavirusdan 80% adamlar bir güne öldü. Sebäbi saglyk boruş sistema taýýar däldi. Bütün dünýäde koronavirus bar. Bulam ýanky nimesi bilen öz karary bilen koronavirus keselmäne kesel ýok. Türkmenistany koronavirus keselinden ölmeli adamlar ölmeliler diýip bir idiot absurd görkezden çekdi bolýan. Indi Lukmanlaryň taýýarlygym bolmady. Örkütdi adamlar, bir topar adam. 100 bin olay adam bir güne öldü. Cemilöň 160-170 bin, 100 bini bir güne öldü. Diňe prezidentin ýanşylygy üçin. Bunu 100 binläp adam öldürýär. Häzir sallatdyň ölýän şeýle köpelli bolýan. Hudaý taýdan statistikasyna meýdan oklar gelýär. Biz parahat ýurt, parahat döwletde egerde bizi gorumaly, gullukda adamlar ölüp başlasa, onu diýmek biziň Türkmenistan içine uruş gidipdi, biz bilemdi onu. Hani öňkü diýen gelnejeler, daýdalar, adamlar, ýaşullar, ay başymyzda parahat bolmuş, arkadagy şöhrat. Arkadagy şöhratda, arkadagy türme diýmeli. Öň türme basmaly. Dogun garyndaşy bilen şu ýaly bir Hudaý hakkynda atlar bolup geçýär. Men näme diýjegimi bilemok. Biziň halkymyz galmady. Şoň üçin gulluk edýän adamlaryň ýa-ni oglançyklaryň enatatyna ýüzlenýär. Siz pikir etmeň siziň çağınızdan ýa kesel gyradan geçikler. Ýok, koronavirus hemmesini alýar. Ýöne şo ýerde vitamin bolmasaň, buluň bedeniň immuniteti pes bolansoň ulu ölküdýär. Wagtyna ýa-ni kömek edilmese. Kim olar pul tölesin dermanlaryna? Kim olar pul tölesin şo ýerde ýa-ni kislorod nämäni bermek üçin, balonlar almak üçin? Hiç gitmez. Kime garaba sallatdylar? Türkmenistanyň prezidentine beripkä, goruş ministrine beripkä, kime Lukmana beripmi? Lukmanyň öz gaýysy depesinden ölüp duran adamlara haýty bermesin. Bütün reanimasiýada bir sany wraç. Bir näme bilen edýämet? Ol her adam ölüp duran adam reanimasiýada aýraty bir problem. O bir adam hemmesine näme ýetişdi? Uslene diýilýär ýa-ni biri Lewapda ýa Daşoda ýamarda bir galsa paçkalap milisiýanyň ýaňyda uslene, polis. Näme Lukmanlar uslene deňok, öýle ölüp duran adam. Inni harwoluň ýa kasahanaryna ýa-ni harwy däl Lukmanlar taşlap şol berki diýerler. Harwolukdaky medikler çykdy işinden. Bu ýaly bize iş gerekler. Bu ýaly işleýär. 2-3 smen işleýär. Bize aýlygan berenok ölüp gidýär şu koronavirusdan bize kömegim edilenok, dermanlarym ýok, hiç adam ýok. Biz inni işlejekler diýip işden çykdylar. Bu ne diýerler?
Sebebi Türkmenistan prezidenti hemmeni gulýan saklýar. Gullarym işlerine bir naharına yetýär. Bu görgülü lukmanlar 35-40 dolar işleýär. Giýje onu 2-3 meýanlar işleýär. Banitanyň gaýdan o. Hatabet görsem 0,10 santimden alýar sagydyna. O dünýäde ýok olar ýa. Ol gullar däme. Ol diplomaly, ol ýa okulyny uturdy, tejribesi bar. Hökümet şunu doğru derejede ýa şolara hormat goýmak. Ne aýlykdan, ne administrativna, ne kömek eden ok, ne jaýlar beren ok. Doğru gider daşırdı giderler. Doğru mu diýär? Näme çyk uraýaly? Ýa-ni Türkmenistan problemlaryny çözmek, ol gulýaly çözýän ol Türkmenistan prezidenti lentçi kesip milyonlap, 700 milyon, 800 milyon, 2 milyarlap atyp ýör. Olar bolsa aýlyk berilenok. Kime der o zatlar? Şoň üçin ýykylyndy, boldy. Indi mundan beter diňe erwetdik bol. Şoň üçin sallatlaryň enatalaryna ýüzlenýän garaşman kaçan oğlum jesedi geler. Turunda voýnkomatlardan talap edin. Men oğluma şo ýerde şert dörüp bilmeseňiz gulluk şertlerini getirmeýidina men öz oğlumy öldürjek gal. Oğlumy da jaň edip aýdym getirmeýidina. Näme gerek uraýar o watan borjyny getiren ok. Sen ölüm borjyny ýerine ýetirýän. Egerde hökümet watan borjyny adamlar çağırsa, on şertlerini öredýär. Ine Ýewropada, beýleki döwletlerde Özbegistan, Gazakystan şeýle sen şertsiz almaýarlar. Şertler nämişip ýoksa o gorunmak ministrine pul düşen oga. Hemme pullary Türkmenistan büdjetine getirmän daşarky, Türkmenistan daşarky valuta şöplerini goýup ogurlap gidip oturýar. Serdara wapşe goýdy. Sentrabanka gelen hemme pullary köp ogurlady. Indi ýegenini goýdy Vneşkanyň bankdan daşarpdan alýan kreditden pulunu sen ogurlady. Bu ogurlardan biz kaçan diýnar? Şoň üçin pul ýetenok ne Talyk Goruş ministrligine, ne Goruş ministrligine, ne polislere, ne gulluklara pul ýetenok. Bu doktor ölüp galdy pulsuz. Olardan soňkusyny sypyryp gaýýarlar. Pul ogurlap kaçmak bilen. Yeni bir problema ine aýdyp geçeýin. Men gynasam problema aýtmaly bolýan ýa şol çözülsün diýip şu problemler köpe gitmesin diýip aýdýan şu zatlary. Türkmenistanyň beýkanly prezidenti özüne milli lider diýen bir kezzap, özüne arkadaq diýen bir kezzap adam ahir şunu eşitip şolar kömek etsin, öz guruluş bizini dursun, öz ýa ogurlary, ýegenleri bilen ogurlugyny düzedip durup azajyk bir halka üns bersin. Ölküde otur bu halk diýip şoň üçin çykýar. Şoň üçin men şu kemçilikleri aýdym. Indiki problema studentlaryň problemi. Häzir Türkmenistanda studentlaryň enatsy galyp başlady. Ine hargulukdaky işleýän, hargulukdaky azap çekýän oğlançyklaryň enatalary goşulyň, ýa studentlaryň enatalaryna. Şu bir ýerde bir ýer çyksa barın şu ýerde haklaryňyzy goraň. Öz perzendiniň haklaryňyzy goraň. Sizi allap getirýärler, jesedini getirin. Ay o ýerde bir zat bolup, bir ýerde bir zat bolup, ýa maşyna aşagyna aldy, ýykyldy, özüne näme zat diýip allap getirin. Hakyky hastahanada koronavirusdan öldü. Şo ýaly. Studentlaryň ýagdaýy. Indi öňüme aýdyp geçipdim. Russiýada, Ukrainada, Belarusiýada we başga döwletlerde konvertasiýa bolman soň şolara 50 dolar iýerilen soň kime ýetýär? Okuwdan kowulurlar, apşydyny tölemeýän kowulurlar, o görgüller daşarda galdylar. Näme etmeli? Kanun bolup ýa wizasy ýok olaň, ýa-ni iş wizasy ýok, olaň D13 wizasy diňe okumak üçin. Pul aňardan gelmese bular ogurlyk edämede, bank ýaraýmada näýli günni görsin. Enatalar her Türkmenistandan çykdy. Ya konvertasiýa edin, ya şolar ýerine getirin, samolyot bolun. Biz öz çağlarymyzda ölüme iýermedik, ya şo ýerde garyp bolup, galla köçede ýatyp iýermedik. Biz Türkmenistanyň şolar diplomat gelip Türkmenistanyň üstüne diýip iýerdik. Şo diýip aýdýarlar. Hemme studentlaryň enatalary gaýrat edin. Goşulyň birek-birinize birleşinde hereket edin. Vilayet boýunça hereket edin. Gönü hekimiň ýanynda barmy? Hekim şo ýerde prezidentiň wekili. Şo ýerde ýa-ni bilim ministrliginiň wekilleri bar, vilayet wekilleri. Gün şo ýerde talap eden. Ine o banka baranyň bilen bank näme etsin? Hemme gelýän eksportdan gelýän pullar
Türkmenistan'ın içine giymen daşkı şortlarda, yani valyut şortlarına kal, şu yerde oğurlanıyor. Türkmenistan'ı geriye atıyor. Onu Berdimuhamedov oğurlak gidip oturuyor. Ahmet Çalıklı. 700 milyona, 1,5 milyarda yine İran'dan elektroenerjiye geçip oturuyor. Kime göre var? Şu yani neyse ulu proyektler, gerekmeyecek proyekt olsa yine şu yerde halka bir peyda bolaymasın. Men oğurlap bilsem bolýar diýip şolara başvuruyor. Men düşünemek şun bir 16 ýylda bir halky eden gowzady barmy? O eden guruluşlara o ýerde 70% pullary oğurlady. Başga biri bolanmasa diýmedim diýende 3, 4, 5 etse köp gururdy şu gurulýan zatlardan. Diýmek 3-4 etse 3-4 vilayet gururdy. Şu Türkmenistanyň Aşgabatda näme gurulmasa? Aşgabat vilayetinä, ýa-ni Akyl vilayetinä. Edir şu zatlar başga vilayetlerde ýene 2 vilayetde minimum gurulurdy. Ya da 4 vilayetde gurulurdy. Diýmek Türkmenistan 4 vilayetler bolsardy. Hana zatlar. Men giden soň men öler, men ona söýgeler, ýöne jaýlar galar diýip. O jaýlar sizin cinayet işlerinin dokazatsypy bol. O ýerde siz 60-70% pulu oğurladyňyz. Şoň üçin kontraktları bahalaryny ötkedenok, karar çekende gazetlerde çykanda şoň kontraktyň bahasy görünýär. Adamlar bilýär, şu jaý 5 milyonluk geçenok, onu 25 milyonlap ýa gurt bolan onu. Sen super stроитель, ýa gyzyldan çaýdan bolan onu. Şu ýaly bir özüne oňrulmaýan ne guruluşda, ne medisinada, ne prezident bolup, ne administrativ sorag çötmeýän, ne ykdysady sorag çötmeýän bir atçy, bir itçi, velosipedist bize gerekler. Bize häzir Türkmenistan krizden çykanmaly. Sebäbi bu kriz, koronavirus ine Ýewropada 5-nji walnar etdi. 5-nji tolkun etdi. Şol 5-nji tolkun Türkmenistanyň 3-nji tolkun. 5-nji hem gelir görürsüňiz. Mundan kyn bar. Sebäbi şu kunna hiç tat edilmedi. Ol edilen protokollar zatlar ýöne bir galşyk üçin edilip halk soýýar. Ondan da bolmaz. Şoň üçin ine men düşünemek şu hökümetiň ýol başynda hiç kedlemal bilemek. Näme şertde şu adam şu ýere geldi, saýlanman. Näme şertde şu adam Türkmenistany batyrdy. Näme şunu ýa-ni bir ýerde bizim prezidentimiz bolan bolsa, hiç tat etmeýän ýöne oturan bolsa, onu da gowady. Bu eden zady ol oturman hiç tat edenden 100 etse beter bolup gidýär. Ak maşinler, ak bamperler, inni ol ak paddonlar, häzir ak şinler barşýar. Bu kesel adam. Bu psihik tarapdan kesel adam. Ara zat bolsa muny jany ýanyp başlaýar. Howber, nina var ýaz. Musa, salam aleykum. Men salam. Burada häzir çykyşymy ýa-ni bu toraýyn ýene 5 minutdan ondan gepleşe girer. Bolýar. Indi esas temamyza gelelim. Burmanly 44 sany baýyk getirdip halk gurduruyor. Ýadyňyzda bolsa, ine Lewatda dünýä bazaryna aşşak bolup 100 golay adam çykdy. İçinde esasy böyle aýallar. Aradyna bir 10% erkekler. Esas aýallar bazarda söwda edip, şo ýerde maşalaryny ekleýär. Şolar çykdy Mar vilayetynyň akýaly, Akyl vilayetynyň akýaly. Bizim bazarymyzda açyp berin, biz çağlaryny eklemeliyip çykdylar. Onun daşyndan ýa-ni awtologlary ulardan korrupsiýa bilen ulardan salyk salynan ýa-ni hökümete däl, jüwlerine salyk salynan ine adamlar çakyň tarapyndan salyk salyndy. Ine şol adamlar koronavirus bolan soň awtobusda 10 adam öňküýäli girip oturup bolman soň, ýa-ni her bir rýatdan adam oturan soň, adam sany azalan soň, gidiş azalan soň, biz sizin jüwiňize, sizin nırxyňyzy berip bilemizok. Günne her gün $20 size berip bilemizok. Biz alyp o pul diýip 3-4 ay öz pulundan töläp, ahir 30 tane adam çykyp şonu ýa-ni talap etdiler, goýun şonu durgun diýip. Bir protestler, bir adam talapy, bir kıyın ýagdaýda düşün, beznadёrny ýagdaýda adam öňe çykyp bir haýyş edip soraýar. Näme diýip Türkmenistanyň milli lideri? Gowun ferim. Biz şunu izarlap bildik.
Dün 44 sani yürütülüştüğünün spesnal geldi. İçinde Pribaltlar var, Pribaltskan adamları. İçinde Kafkalar var. Türkmençe uğrayan yok içinde. Şoları getirdi, levagı iyi verip, şol 60 adam tutup, 30 adam tutup, bulori Türkmen Aşgabat'a getirip, vurup, edil adam hükmünde değil, malam şeyini vuran oklar. Huday saklasın. Ol ýa-ni awtologdaky adamlaryň aýallary aýarymyzy goýberýän diýse ulanamak gidip. Aýal, çaga, ýaşly siretmen vurup çeýnek gitdiler. Ine dün 44 adam emhime gullugy şulara awtobusy mindirip, ýa-ni gahrmanlyk berip samolyotda uğratdy. Ünsün Türkmenistanyň milli lideri öz halkyny vurmak üçin daşa ýerde ýüzlenip şoýdan spesnaz getirdip, vurdurup gahrmançylyk hökmünde bulary, ýa-ni sağ bolsuny bilen iyi berýär. Onsoň MHM işgäriniň ýolbaşçysy Annaýew bilen Türkmenistanyň prezidenti kim bolýar? Bize aýdýar, ay bolýa içinde biz özümüz türkmen bir zat bolsa bolýar, öz türkmenimiz diýip. Haçanda daşyndan ýag gelse biz öler turarys. Ine ýag geldi. Ine ýag 44 tane adam geldi, gönü girdi, itten çıkardı adamları. İten beýle vurmaýarlar. Hudaý saklasyn. Vurup süýndirdiler. Gahrman bolup gitdiler. Ine daşdan gelen düşman näme şol? Näme şol? Hani erkeklerimiz? Hani özüne göwün etýän polisler? Hani gahrman polisler? Hani gahrman gorunuş ministrleri? Daşyndan ýag gelip bizi öldürip barýar. Prezidentiň işi bilen, prezidentiň haýyşy bilen gelip öldürip gelýär. Hani siz? Hani MHM'de galan gahrmanlar? Hani MHM gullugy biz watanyň ýa-ni bütünligini golýar. Bütünlik golýarmy? Siz daşyndan adam getirip Türkmenistan halkyny ýedýäňiz, urdurýaňyz. Hudaý saklasyn. Bu banditler, bu adamam diýip bular. Seredin. Ene siz köçede dursaňyz, bir siziň bilen bir-bire uruşup bilmän, häzir dur diýip telefon edip, başga bir döwletden adam getirip sizi urdurýar. Näme diýersiňiz şonuň? Näme şoň ýa-ni erkek kılığmam diýersiňiz? Ýok. Özü uruşulmasa, bolýa ýumrugy ýytyň onu uruşmaly mı? Uruşulmady. Olam hiç beýleki döwletden adam getirip sizi urdurýar. Hudaý saklasyn. Men şunu hiç kellem alynmak. Näme şu bolýar? Näme çip Türkmenistanyň hukuky gorayan adamlar şunu reagiýet eder. Näme şu 44 sany kezzap geldi, daşyrtdan kelle keserler saklamadylar terroristleri. Näme şu şolar gamamadylar? Ne sebäp prezident olar ruhsat berdi. Sebäp prezident inanýar, polis etmez, MHM etmez, men daşyny gelip edämeden öz halky özüni ezmedi. Sebäp bütün halk prezidente garşy onu gowulýar. Inni sizin hemmäňiz düşman. Şu gün halk uran bolsa, ertir MHM'şikleram urmana getirir o spesnady. Sizi bir günle aristawat edip, pagonlaryňyzy ýöne halk eder. Ýa-da sizin ýa-ni polislaryňyzy şeýlerde getirip urdurup gider. Şeýle. Biz şunu milli lider Türkmenistanyň ýa-ni meselelerini çözýän halkyny ýagdaýyny çözüp giýje edip kitap ýazyp bir ýazyjy, şahyr Türkmenistanda bolmadyk bir adam doğrudan Türkmenistanyň hökümetine, intek bütün taryhyna, Türkmeniň taryhyna bunu ýa kezzap daşaryndan adam getirip öz halkyny urdurýan adam mene göremok. Siz görün bolsaňyz ýaryn kommentariýada meni bilip galan şol hatdy. Ol Hudaý saklasyn. Hormatly watandaşlar, men näme size şunu düşündirýän? Nähili nukudu şu adam nähili nukudu bardy. Düşünün how ertir gowulaşar, Serdar gowular, Serdar gelir. Serdar prezident bolsa şu haram adam barıp ýa-ni halk geňeşiň ýolbaşçysy bolar. Serdara ettirmez. Serdara aýdar durar. Dur men Putin'e jaňa deýin, kelle keserleri iyi berer Çeşniýadan. Dur men oňa jaňa deýin, gelip bular tekizläk diýär häzir türkmen halkyny. Bu halkyna hiç wagt dayanmak. Sen saýlawlaryň geçen halkyň önüne borç alamak. Ol telewizordaky bir elini Gurhanowa, bir elini
ýa-ni konstitusiýa goýup kasam içeni ol hiç adamı. Bu banditler onun sözü yok. Şun bir zat diye erti tersine bir zat diye. Bu döwletlerin ýolbaşçylaryny allak gelýär. Halkyndan hiç adam hata bermek. Men näme pise şu zatlary düşünýän, bizim ýolbaşçy diýip bir hormat goýjak adamlar hormatlardan geçti. Şu adam cinayet edip günle edip gelýär. Biz şunu tutsak etmeli. Men şoň üçin hukuk goraýan gulluklara ýülenýän. Wagt geldi gahryman bolmagy. Tutunda tutsak edin şonu. MHM gullukdaky işgärler. Annaýewy tutun. Annaýew we Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow Daşeretden spesnal getirip Türkmen halkynyň aýal gyýlary ol hiç wagt bolanokdy aýal gyýlary urarýar. Huda men aýtmaýyn edilen zatlar men utanýan aýtmaýan. Hudaý saklasyn. Şol ýaly bizim halkymyzyň ene gyýlaryň üstüne olar bizim eçilerimiz dogunlarmy. Polisiň işgärleriň garnaşyna maşyň içinde, urulmagyň içinde. Hudaý saklasyn. Sizin namysyňyz ýokmy? Ya sabrlyga aňarda dursun, namysa aňarda dursun. Siz ýem näme dönükmi Türkmenistanyň halkyna? Türkmenistanyň prezidenti onu prezident diýmelini. Dönük diýmeli. Halkyň düşmany dönük diýmeli. Türkmenistanyň dönügi. Öz halkyny ýolbaşçy bolup kömek etmän, dünýä barada bar problemany çözmän şolaryň bolýa ho. Men milliardlap daşarda ugurlap durdum. Bolýa şolary bolýa açmaň ine size $3 milyon hemmeňize 6 aýlyk nahar bolýa, şoňa oňuň diýip, ýani onu etmän, gaýtyp daşarda şu pullary töläp, şu pulu adamlar alyp gelip, kelle keserleri öz ene gyýlary urdurýar. Hiçbir kelle gelýän zatmyş. Bu paraxorluň, kezzapyň aňyr başy, bandit bolmagy. Öz halkyna başy. Hudaý saklasyn. Namaz etmeli. Öz halkyny başga bir halka urdurmany. Ol men bilenmek ol bir Türkmenistanyň türmelerde ýatan oğlunyň iň erwedem Necip etme şunu. Ulu gahryman bolýar prezident aga. Şonu ýa bizim prezidentimiz. Hormatly watandaşlar. Men şoň üçin diýen, biz wagt çekýär. Biz galmaly. Studentlaryň enatalary birleşmeli. Bolunny. Sallatlaryň enatalary birleşmeli bolunny. Siz studentlaryň enatalary bilen birleşip inni waýnkamanyň öňünde durmaly. Siz hekimliğin öňüne barmaly. Siz durmaly, çağırmaly, spasat etmeli. Wagt baka. Gününden ýagdaýlar kynlaşýar. Türkmenistanyň prezidenti hiç zat çöp bilmeýär. Bu diňe pul gurlap bilmeýär. Türkmenistanyň ykdysady, administrativ ýagdaýy, Türkmenistanyň saglyk goýuş sistemasi ýykyldy. Hudaý saklasyn, bir ýerde, hökümet ýerde, amanat ýerde, gullukda bolsaň ýa işde bolsaň, sana kömek ýok. Öz jüýüňden pul çykarmasaň, sallat görgü niýeden çykarsyn pullar? Niýeden pul alsyn? Özüni reanimasiýada ýatanyna dogunlaryna enasy gelmese, niýeden pul alsyn ol? Nähili özüni saklasyn? Türkmenistanyň prezidentinden ınanar ýaly. Goraýyş ministrine paraxor, ınanar ýaly. Ofisiýerler paraxorlygy ýatdy. Näme insanlar? Ölýär diýär. Oň jesedine mak bolanok. Wagtynda. Hudaý saklasyn. Musa bağışla, men wagtamy aldym. Men şuňky Türkmenistanyň köp gürleşdim şu tema boýunça. Ondan şu maglumatlary almaly, gaty ýanky özüm erwet duýdum. Gaty ýanky hiç özüme düşünip bilemokda şu näme şu zatlar bolup geçýär Türkmenistan. Näme şu zatlar bolup geçýär. Siz jogap bermäkäňiz men häzir hemmeleriň öňüne bağışlama sorayan hormatly watandaşlar. Benim öýümde internet öçdi, ondan soň ýürüýte spesialistler gelip 2-3 saat ýanky edip zordan oňur kitler şuňlukça ertege dowam ederler. Şoň üçin internet bolmagy men çykylmadym efire. Ine men giç bolsa da çykdym. Size şu habarlary ýetirelim. Musa siz berdimi? Musa gelinçe onda men çykyşymy dowam edeýin. Men şul häzirki çykyşymda sizden birden sorajak bolýan. Sizin pikirleriniz, biz näme etmelini? Biz ine protest gurna bilýär Türkmenistanda. Biz protesta çağır bilýär. Ýöne halkymyz inni urulup, depilip, ruhlary mertebesine alınıp şu derejäge geldi.
Olarda günah yok. Olara karşı dünyada en uly diktatordur. Milyarder, narkoman, geroinçik, psihiktadan kesel adam. Dur. Bular näme etmeli? Şunu bir ýazyn. Maslahat verin. Biz devlete topar bolup, oň üstüne gaty işleýär. Bize öz pikirlerini aýdyn. Ine bizim bir vatandaşymız ýa-da iletişmek geçmek gerek. Birek-biregimize iyile haftada bir-iki haftada bir adama gelmesiz gerek. Bularny birleşmek gerek diýär-de. Men bu düşünüp bilemok, aýdanlarına ýöne birleşmek geregini gowy düşünmem. Musa geldiňizmi? Ine gelen bolsaňyz gepleşigi dowam edeli. Men size soragym bar. Biz şu ýagdaýda näme etmeli? Bizim halkymyz aýal gyýlary, ýani ejizlemen, urup, olam türkmenler, türkmenen beýle urulmaýar. Daşyndan gelen spesnaz, Pribaltika adamlary, ýani Kafkazyň adamlary itten çykaryp gitdiler bizim aýal gyýy gelinlerni. Ine şu namyslyk, şu ýani namysyz hereketler hökümetiň emhemen ýol boşlugynyň özü uğradyp, özü garşy alyp şu zatlar etdirdi. Sebäbi türkmen halkynyň etmejegini bilip bular. Bular ne daşyndan güýçleri ýygnap türkmen halkyny etip başladylar. Siz näme araýaňyz şuňa? Gaty gynançly waka bolup geçen zatlar ýöne bu prezidentden garaşmagy zat muny häsiýeti şoňa dengelede faşist häsiýetde insany adam hasabynda görenok da hiç ýyly haýwançyda görenok. Adamlar öldürmene de, atmana da, gün atmana da, buyruk vermene hiç satça görmez diýip pikir edýän. Bu bizim näme etmeli indi? Ine biz daşarda çykyş edýäs. Siz OBS bark gaýtdyňyz, Muhammed Ağa bark gaýtdy, Nur Ağa bark gaýtdy. Şol edilýän etdilikleri şolar ýerine şolar ýetirmeli de şoňaly bir düzgünçilik bolup barýar. Grajdan uruşuna barýar. Bu adamların hak hukuklarının deprenmegi gaty aýylgan şart. İçerideki oturan adamlar bize habar getirmeli, informasiya geçirmeli. Hem pudoklardan tapawy ýok, haýsy pudok bolsa da hem ýerde bir düzgünçilik bolup dur. Biz näçe informasiya ýetirsek şonça da bize daşarky ýurtlaryň demokratik institutlary, hukuk goraýjy näme edaralar bize kömek ederler. Şolara sanksiýa girizmäne yol açarmyka diýip pikir edýän. Ine bir ýerde почему комментарий удаляет? Men комментарий udalat etbilemo, men hem gepleşik geçirýän, hem kommentariýalary ýani ekrana goýan men udalat edemo. Söýgülmese udalat edemo. Seredin Musa. Ine siz ýa sanksiýa ediler. Üstüne işilip dur. Ýewropa döwletleri hökman baha bererler. İşilip dur. Ýöne olum edýän zatlary dogul çözmeýär şu meseleleri. Şu meselede ýene de halk turmasa, olum etjek zatlar goşmaça ýani hereketler. Ol bir halkyň turan wagty goşmaça hereketler üstüne güýç bolup bilýär. Ýöne şu goşmaça hereketler hemme zady çözer diýip, ýani Ýewropadan gelip şunu tutmak giderler diýip ýa neme derler diýip onu ýani fantaziýa etmeliler. Hawa olar seyrederler, hawa olar sanksiýa bererler, hawa olar bir ýerden granisadan geçenne tutsak ederler. Dogry. Ýöne olar gildenip oturlar Türkmenistanda. Men diýjek bolýanlarym, seyredin. Biz eger ýuwaş-ýuwaşdan haklarymyzy alyp durulmasak, onda prezident bu zatlara giýmezdi. Daşyndan güýçli kelip Türkmenistanyň aýal ýyllaryny urdurmazdy. Sebäbi o bilýär. Hemmeler galar. Hiç zat bilmem. Ol şol 60 adamy urup, süýndirip, sünklerini döwüp, ay şu edilmedik zat ýok görgülere. Şolary şeýdip beýlikler gorkudan diýip etjegi. İçindäki emhemenden gorkudan diýip, içiniň polisinden gorkudan diýip etjegi şoň. Men diýjek bolýan zatym, ýene de bize diýýär, ýene de halkymyza diýýär. Sen maýyp bol, sen elsiz aýaksyz bol. Hemmemiz galmaly.
Variant yok. Ay daşından gelýär zat edýär. Biz şuraya mafe bolmaly. Yok. Biz galmaly. Biz 100 adamda, 200 adamda, 20 ýaş aktivistler müňläp galmaly. Onanyň müňläp galsaň polisiýa makamyna geçýär. Goruç ministrine, MHM makamyna geçýär. Biz bir günne aýrarys, güýçli aýrarys. Biz bir günne izolatora dıkar şunu. Şu izolatora dıkıp komisiýa döredip şol 3 aýlap din ardalar aldyrys. Ardalar alan tamam. Şun cinayeti her gün telewizorda okuyup şun cinayet edin işlerini biz baka vereriz. Biz de yani kadiyet baka verir. Kadiyette de din kadiyette halkın tarafından yürütülüp saylanan adamlar çıkar. Şolu kadiyetin yanına oturur da öz bakasını verir. Şolu yani adaleti çözer. Özünün edişi yanlar tökmet atıp yani narkotik atıp ya bolmajak zatlar ettirip yani bolmajak zatlar yazdırıp 5, 10 yıl, 18 yıl, 20 ýaşyl batyp Türkmenistan'ın elitasını basıp ölüp tuturdular abla. Ölmediğinden koyverdiler. Türkmenistan'ı bütün ruhtaydan öldürdüler. Mertebesini kaçırdılar. O süt var ya sütlü stakanla. On yani yokurduğunda smetanası var. Smetanasını alırlar. Sütün içinde vitaminler suya döndürdüler. Yine şu bizim halkında. Bunun meter bulur. Niyemitler bulur Türkmenistan'ın halkının gulluğu gul ýaşaýarlar. Öýler paçalyk geçip ine Türkmenistan näle bu Berdimuhstan bolýar. Ine şoň var ýa bu. Sen men düşünemok. Sen Türkmenistan'ın saýlanan prezidenti bolýan bolsaň, sen milli lider bolýan bolsaň, sen arkada bolýan bolsaň, o dünýä bazardaky adamlar çıkıp öz ýerleri duşurda arendasyny töleýärler. Görgüler çağalaryny eklemeli. Haritler şo ýerde çüýremesini bize bir mümkinçilik döredäň biz açyk söwda edip ýa-ni çağalarymyzy ekleýälik. Beýle adamlar da kömek ederip çyksa şulary daşyndan spesial polisiýa getirip Kafka, Pribalskan adamı getirip vurdup öldürür ýa-ni urdup diýär. Ona sağ bolsun bilen bular ýene iyi berýär, ýerine pul ýok elbetde. A şu pulu şol adamlara bersen problema da ýok. O. Men şonu düşünemem. Şol ýa-ni bir hiç wagt halkyna kömek et görmedik. Halkyny gırık gelýän. Adamlar ölse de boyun almayan. Adamların bütün döwletiň tragediýasy. Yine 56 adam Türkiýede öldü. Bir turda bir o adamlar şulara hormat goýdum. Ölün ýat ýurda ölün adamlara menim kömek edilmedim diýip bir minut bir ýa-ni minuta malçany diýerdi, ýa-ni bir minut geplemen durdu, hormat goý. Lewapda 1000 adam öldü. Aydym adam. O toy edýär o güni. Ertesem çıkıp gitarda aydym aýdýar. Bir psihiklara beýlen o. Onun käm wagt ýa-ni adam bolýar da soň ýene kellesi diýär. Bular her wagt şeýle. Men diýjek bolýan zadym, hormatly watandaşlar. Pikir etmeýän serdar geler gowy olum psih bolar. Anany sebäbi onuň arkasynda eýýän klassdaşlary, ýallaklary üçdi. Şeýle bir ýallaklar biler. Mundan meter. Sebäbi bitirleşik gidýär. Ýa-ni gowlaşyp ýa orta düşüp ýa bir ýerde duranok nokata şu bitirleşik gidýär. Şol ýaly kynçylyk günlerimiz öňümizde. Biz turmasak. Ölýänem bolsak, gyrylýanem bolsak, müňläp saklanýanem bolsak turmaly. Variant ýok. Inanyň. Men inanyň her adamyň jany üçin aýdýan şoň jany Türkmenistanyň bütün baýlygyndan uly. Ýöne şu gerek. Biz turmaly. Janyny alýanem bolsak turmaly. Variant ýok. Başga ýol ýok. Barmy janyny gidip dur. Ine seýdim. Sallatlaryň 18 ýaşy olanjaklaryň näme näse bar? A biz näme işleýär? Şu prezidentlerimiz gelecekde yaşap, maşgala kurup aktıklarına karışıyorduk. Ana ölüp gittiler. Studentler ölüp gittiler. Biz öz durmuşumuzu prezidentler için yani doğup bulur, bakıp şolun baktı bulur yani işlep ömrünü başlak geliyor. Bunun ölüp gitti. Smysl ne? Biz o vakti gelmiyoruz. Şu haçanla son kadam ağlar Türkmenistan'da. Şundan sonra yani kapı yapılıyor. Şu boyuna alaymadan ayna hemmesi öldü. Indi menem bar ölýär. Men turaymadan başga turjak yok. Adamlar ölüp kaldy. Yani turup ölüp şoň bilen bu turaymadan Türkmenistan başga.
Düşünemok men halka eýdibem düşünüp görýän. Beýdibem hemmemiz gorkýar. Allah var üstümizde. Ýöne kezzapdan gorkmanlar banditden. Gorksaň, gorkany bilse şu ele 44 adam alyp bolsa, erti 300 alyp geler. Anladymyň? Bahasyny bermeli şunu. Doğru düşünün. Men keypini aýdamok şu zatlary. Hani merde olanlar? Hani ol partizan uruş eýle beýle biz barsak bolýar. Hani? İçinde de var şola yani. Hani? Men size uruşa itelemok. Ýöne daşdan ýaly gelenine dım otursaň. Onu berekeller. Onu siz şuraya prezidente, şuraya kezaba münasip. Bundan beter. Size diňe bundan betererek, bundan gowsa bolmaz. Eger sen goşulmasaň, siyasata hakdan almasaň, diňe şuraya bol. Indiki samolyot 44 gelmez, 250 öler bolsa. Gerek bolsa, hemme vilayetler şeýle saklarlar. Sen dım otur. Näme şu ruhsat berýär? Kim ol prezident? Prezidentin kanunları var. Konstitutsiyada ýazylan. Her adamyň ýa-da jogapkärçiligi var. O näme edin etmelimi? Edin etýän bolsa onu tutup basmaly. Şo ýaly inni halkynda düşündürýän. Siz meni eşitmem, düşünmem, hiç etmeyecek bolsa men gürlemän bol. Sizin ýeriniňizde oýnaman bol. Sebebi siz haçanda bilmeýän ölseň baktyra bolýanda. Şoň üçin bilmeýän ölseň gowum kalýar. Musa, siz ine şu meselede näme maslahat berýäňiz bizim halkymyza? Şu ýaly şu ýerde 44 adam gelipdi. Pribaltikadan, Çeçniýadan mı, Kafkadan mı? Bular türkmençe ulanok, orşa da gowurlap bilen oklar. Bilirýär, Daşöwükden gelenler. Inni gelecekde ýene bir adam galsa, ýene 250 adam, 300 adam getirse. Onsoň öwrünüp gider. Ol bir samolyot gelene 44 adam getirdim ya 400 adam getirdim. Şu çykdyjy. Diňe olar ýa halka berilmeli puly bar ogurlak gelip açyk bulaverse halkyň ýene gorkup mertebesini peseldip gulçylyga öwürtdirir. İşte şu ýagdaýda halkymyza näme maslahat berýär? Hormatly vatandaşlar, öz kommentariýaňyzy ýazyň. Sizem näme maslahat berýäňiz? Musa, aýdar. Yine oradan adamların hossarları vardı, kardeşleri vardı. Sonra bize informasyon geçirmeliler. İnformasyon geçirse biz dünya aitsak şoları kömek olur. Onun yurdun içindeki adamlar birbirine gepleşip risk var. Yani risk näme almasan bir utuş kazanıp olmaya. Risk hem yerde böyle. Yurdun dışındaki aktivistler esasen Türkiye'deki aktivistler birinci frontta, birinci liniyede göreşip gelýärler. Şolar uruldularım, zavetler ýöne dowam edýärler. Halkyň içindeki, yurdun içindeki halka görelde bolýarlar. Göreş dowam etmelidigini görkezýärler. Şolar yurdun içindeki adamlarym şeýle erjellik bilen göreşini dowam etmeli. O belki urulandırlar, uruldular, ýeňjilendirler. Ýöne şol başkalara zat bolmaly, stimul bolmaly. Yine köpeler ýaly. 30 adam dälden 3 adam toplanmaly indi. Mene şoň ýaly pikir edýän. Bu biz nakazmy zat getirýär da indiki jenaýete ýol açýar. 44 adam gelen bolsa yine 200 adam çağırıp biler. Ondan şol çağıran adamları spiskalarını düzmeli. Kim olara çağırdı şol migrasiýa gullumy, komitet mi? Kim şolara jogapkär? Ondan geljekde jenaýat işler açylanda şolary hökman suratda jenaýat işine çekilerler. Doğru. Bilen adam informasiýa geçirsin bize. Bolýar. Doğru ýalňyz, ine hormatly vatandaşlar Musa şeýle teklip edýär. Kim urulan bolsa, garnaşy, dogony, tanışma bolsa, hökman bize informasiýa geçirin. Biz bilmesek bize kömek näme edýär? Sezdim, düýün bitdiler şu 44 tane adam. Biz şunu kaldık. İyiden. Ondan onu barlak gördük. Hem yerlerden. Bizi aydıp durun. Urulan adamların bağdıra. Ulan bolya. Olar korkudup, olar nemedip, doğun kardeşleri, komşuları, tanışları, işteş yoldaşlar bağdıra. Aydın bize. Haber verin. Biz bir vaktine giyip şolar duruz olur. Şol bir kanmışlık var. Ol bir. İkinci, men bir daha da haf gengölyen Musa,
Ine gepleşip kimdir geçiren soň bizim vatandaşymyz dinleyen soň ine aýýan tirdim. Biznesmenler bar o. Daşar ýurtda gurplu olanlar bar. İçinde diňe daşar ýurtda alsam, olar azatlyk da etýär. Näçip türkmen halkyna ýag gelenine eýýam daşyndan ýag gelip başlady. Şular gyrada namatlar otýar. Gaýtyp konsullara, poasollara pul berip arkayn Türkmenistany giýip çykyp gidip otýarlar. Bular bilen okmy? Şu gün daşawda lewaplyny vurdular, erti sen doğunyň ejemi urup giderler şu ýerde Türkmenistanda. Bular näme? Şol ýaly görün okmy şol zatlary? Näme şol aktivler? Näme şular bolýa içindäki adamy gorkýar? Ýöne daşyna gurplu adamlar. Näme kirket edýänler kömek eden oklar. Şular içiniň adamlaryny kömek edip içi bilen garar ýaly. Näme şolar gyragyşdylar? Hany biziň intelligensiýamyz? Hany biziň ýa-ni bolýa intelligensiýamyz öldürildi, kaçyp gitdi, ýa-ni gutordy, döwre bap ýagdaýda däl, ine olar gitdi. Ortaça halk. Hany olar? Diplomly olanlar, gyýylar. Hany olar? Hany o Sovet Soýuzyny okanlar? Hany ýa-ni Türkmenistandaky ýa daşyrtak diplom alanlar? Aň düşünjeli bar adamlar. Hany olar? Näçip öz halkyny daşyndan getirdi prezident urdurýarlar. Öz halkyny. Aýal gyýylar. Olar bilen edilen zatlary men aýdy bilemek utanýan aýtma. Hany olar? Nire edýärler? Hany biziň halkymyzdaky gahrymandar? Bolýa içi gorksun, daşyny akla nirde? Näme hereket ýok? Men şoňa görýän, näme diňe biz aýtmalym şonu, ýa diňe biz halky çağırmalym. Bolar näme çykanok? Men düşünemok şu Türkmen halkyny. Hakyky düşünemok. Inni ýöne bir zada düşdüm. Hakyky şol prezident, şu ýaly ganhor, şu ýaly kezzap, şu ýaly namasyz, wyjdansyz adam hakyky siziň iýeňiz. Siz hereket etme. Şoňa ýol berip size şu ýaly adamlar. Başgaça men düşünebilemok. Siz şu ýaly adam bolmasa, siz lider bolýarsyz, başga birini bolýarsyz. Şu ýaly bir jistoki, bir gyryan. O, goýmyny. Dünýä üýtge gitdi. Bize akıllı adamlar gerek. Häzirki dünýäde diň akıllı adamlar gidýär. Ýetirdiň Ýewropada bir tane diktator barmy? Näme ösdi? 30 döwlet ösküdi otýar. Bütün dünýä şoňa barjak bolup her zat urunýar. Şo ýerde ýaşajak bolup. Han şu ýerde ban bir stol urýan. Ýok. Han şu ýerde ban bir öz kabinet ministriniň adamyny syra hormat goýmaýan. Ýok. Ýurlaşýan işleýär, eginleşýän işler problemleri çözüp otyrlar. Akıllı. Olar tejribeli, akıllı adamlar. Bizde näçe akılsız bolsaň, şonça o sebäp aýdylan zat edýär. Wagt aýdylan zat etseň, aýdýan adam, ýa-ni gürküme berýän adam samsyk bolsa, onun hemme işler samsyk bolýar. Indi besedim, hormatly watandaşlar. Ölüp gidip otyrsaňyz, men başgaça näme sizi gorajam bilemok. Hiç zat aýdamda biz çykyş edip hatlar ýazyp, adamlara jaň edip, ýa-ni halkar gurumalaryna ýüzlener ýaly informasiýa da bereň. Şunu etmeýän soň näme? Iksan porsi emhemeşik ay beýder diýse gorkuşup ýatyrsyňyz. Siz näme? Daşa ýurtdamy? Siz öz watanyňyzda, şol watanyňyzda şol enat alaňyz, arkalaryňyz gan döküp şo ýerde dogurly ülk galdy. Şo ýer gorap bilmedeňiz. Onu siz ýurda gidirmeli. Doğrudan şu parçalar geçmeli, doğrudan şu haramlarda hemme zada alıp Türkmenistan'ı eline alıp parçalar geçirip öz ýerenlerini her welaýatda ýolaşyp koysa, ine şonu görürüz. Tomaşany. Men başgaça näme düşündirjem demok. Oturuverim. Allah'ın çağırıp, ýa-ni ýokardan hemme zat öz ediler, gaçar. Allah size mümkinçilik berse, alman onu. Ýene de hemme ýa-ni özüňiz etbilmejek zatlaryňyzy Allah ýapyp oturuverin. Parahat var. Parahatçylyk bilen öldürüp otyrlar sizi. Häzir täze tehnologiýa bol. Indi uruş, görüp durdyň uruş edýän döwletler ýokdur indi. Parahatçylyk bilen ýol bilen öldürüp otyrlar. Serden Putin Krim aldy. Ok atyldymy? Ýok. Aldy. Bir welaýat alyp gitdi. Parahatçylyk bilen. Şöyle parahat ýagdaýda adamlar çykardyp, gürledip,
Yani televizyonda bütün dünyanın ağırlap onun paragaçylyk ýagdaýy. A sizin häzir döwletiniz paçalar paragaçylyk ýagdaýda otyr. Bir topar pampersy ýaşullar paragaçylyk ýagdaýda gyýryp götür. Arkadagy şöhret, robot ýaly. Maskaraçylyk dämi? Paragaçylyk maskaraçylygy. Hawa. Men uni başgaça düşünüp bilemem. Men söz baýlygym ýetenem. Tarihte bolmadyk zatlar ol bir kellen bilen bir düşünüp bolan ony. Sözüň bilen aýdyp bolan o. Gözüň görse ynanyň o. Akylda paralar şu edebiýat dilini düşünüremeden meňe sözlerimi ýetenem. Musa, inni siz näme pikir edýäňiz seziň? Biz gorkýas, wagt biz galjakla, bak yer ýurdan aýyrjakla. Allah'dan şunu diýirini gömsün. Biz nimetçek bolyn, biz gorkýas. Şul pozisiýada saklansa. Näme bolar soňy? Ýani halk gorkýa, otyr, näme bolar? Eger dinamikany sersek, ýani bolup geçen dagtar sersek, her gün ýani mundan beter bolup gidip otyr. Inni şu näme utup bilýär? Näme pikir edýär? Öz pikirini näme? Hormatly watandaşlar, kommentarda ýazyň öz pikirlerinizi. Men ekrana goýaýyn. Kur'an-ı Kerim'den bir tarih vakayet bereyinde Musa aleyhisselam Yahudu'ya çıkarıya da kulçuluktan onun hananın üstüne çözme öyle Allah Teala'dan buyurup geldi. Bar şol goşunlara karşı uruş diýdi. Ondan sonra halk gorkak bolan soň bakana gözlerdi. Ay biz azlyk diye ana Allah'ın özü kömek etmezmik diýip Musa nemet jogap gaýtarýarlar, goşulmaýarlar. Ondan Allah Teala buları näme garynja diýdi, garynja galýarlar. Şu 40 ýyllar ölýänçe içindeki şu gul mentaliteti ölýänçe çölün içinde gezýär. Ýöne biz gaçara yer ýok, köpeleşimiz ýok. Hemme bir aktiv meseleni, aktiv halkymız daşa ýurtda. Bu türkmenlerin soňuna torarmyka diýe beýle sesimizi çıkarmasak. Bu metafizikle düşündür işte. Hukman suratda bir jogap bermeli, birleşmeli, bakana gözlemeli der ve galjak mümkinçilik ýok zat diýip mümkinçilik ýok der, mümkinçilikler döretmeli, göreşmeli, birleşmeli, pikir alışmaly adamlar. Şondan birleşip bolýar. Ay bakana aktarıp gözläp pikirdeşim ýok diýsen, güýjüm ýok diýsen ondan hiç sadam bolmaz. Biz mümkinçilikler döredip birleşip öğrenmeli. Şonda bir 330'dan 100 adam köpünden belki 100 adam son indiki 200 adam 1000 adamı birleşip köçere çıkmalı. Bu diktatörün metodu usulü hem zat garanklığa koyup gizli hareket edecek oluyor. Bizden tersine etmiyor. Şunu açık kanunlarımıza dayanıp hak hukuklarımızı kazanmalı. Köpçülük olup. Ana şonda üstünlük kazanırız diye fikir edýän. Doğru. Doğru diýeniz ýöne serdim. Ine bu adam soru berdi. Murat Gurban prezident bolun. Yeni bir düşündürýän. Biz saýlawlar bilen. Saylar özü kim goýmaly? Onam halk saylar. Halk ýalňyş biler. Ýalňyşda prezident şol wezipetini dogry etmese, halka ýa-ni hyzmat etmese, ýene çykyp aýrar sony. Onuň üçin gorkmaň ýalňyşdan. Ýöne halk saýlamaly. Murat Gurbanow, Musa ýa siz men bolmalylar. Hiç wagt halk saýlasyn. Halk kime gowun etsen bolsa, her adam ses bermeli. Biz saýlawlara gatnaşyp özümüz saýlamak. Goý ýalňyşdy. Goý Gurbanow saýlamaly, goý Musa saýlamaly. Tapawy ýok. Ýöne biz saýlamaly şonu. Şeň. Sen döwletiň prezidenti kim bolasyn gelýär? Bir güýçli Türkmenistan alyp gidýän, şol baran ýerine Türkmenistanyň awraýyny galdyrýan. Şol bar bolasyň sen awraýyny galyp gidip otyr. Şol ýa adam gözlemmi? Ses ber şonu. Sen bol, ol näme dogry? Ol ýene-de diktator pikirler. Onu etme. Saýlawlar bolar. Saýlawlarda şo ýerde ses berin. Şo ýerde men işde boldum, giýjegini işen wagtym ýok diýmem. Taşlaň işini. Se ykbalymyz çözülýär. Ýine saýlawlara gatnamadyk, ykbalymyz näme? Gul bolup galyp taşynda. İçindäkiler gula däl, türme.
Daşından gelip adamlar 44 sany spetsnaz gelip Türkmenden, Pribaltik diline, Kafkas diline gurulyan gelip Levapdaky dünya bazaryny aşşak bolan galyn 100 sany adamyň 60'yny akydip iň bir betlerini olan pikirçe Aşgabat'a getirip vurup süýündirip iddialy edip öldürdüm diýip edip taşlak edip üstünden nadrugatsiz etdiler. Men aýtmaýyn hemme zatlar diýip utonýan aýtmaýyn. Hany Türkmen halky? Hany gahrman Türkmen halky? Hany gahrman polisler? O medal alıp Türkmenistanyň prezidentinden bayrag alýanlar. Hany MHM işgärleri? Özüňizi atmalysyz. Şo namysdan özüňizi atmaly. Men şu enelere, ejelere, ýaş gyzlara kömek edilmedim. Daşından ýagy gelip şolary zorlak gitdi. Utanmalysyz. Ofisier bolup pagon giýmelisiz. Men bir haýy diýen halkymyza. MHM işgär görseňiz ýüzüne tükürmeli boldy. Indi bol mundan beter indi çekmeliler. Gören ýeringizde salamam berme. Gören ýeringizde sezgiňizde de şu gözüňiz bilen owadyny alyň şo. Dogan gardynda şunun bolsa jaň edinde aýdym. Men bilen salamlaşyk bolsaň işden çyk diýip aýdym. Çıkarın. Gowlaryny çıkarın işini. Diňe kezaplar galsyn şolary. Ondan biz ikinji etapy geçeriz. Biz bolsa MHM bolsa ılgap baryp, ýa pul berip bulun bizi allap, işin düzgün kişi bolup, bizden pulumuzy alyp, ýetirem biz jaň edip, "Ay Bertjan, sag bol, Meretjan, daş etdiň mala diýer." Biz özümiz samsa bol. Hem bu roýaldat bar dünýäde. Özümiz oýnadyp bir bizçe ýok ýaly adamlara. Ol psih balnoýdagy, Hudaý saklasyn. Men adyny tutsam melen okdum. Adyny tutsam melen ok bir psih balnoýady. Men diýjek bolýanlarym, hormatly watandaşlar. MHM işgärleri halkyň döňükleri, halkyň düşmanlary ýadynızdan çykarmaň. MHM işgärini dogan arnaşyny diýişse, haýyş ediň işden çykdy. Häzir halk olaň işini görür. Egerde goňşyňyz bolsa, ýüzüne seretmeň, ölüp barýan bolsa, nimet sadakalaryna barmaň, Hudaý ýoluna barmaň, ýaklaryna barmaň, toýlaryna barmaň, görkezin halkyň şoňa garaşyny. Şeýtmeseňiz bolmaýar. Şeýdip bir siz baha bermeseňiz, sizi ýöne daşynyň gelip burulur. Ine häzir daşynyň 44 adam gelip urkitdi. Ine seredim 200 adam gelende MHM'şleriň goşulyp şoldan galmajak bolup urulur. Biz niýe barýar? Baha berin. Men hiç tat etbilemek. Sen goňşyň MHM'şlikmi? Salam berme. Ýüzüne seretme. Çağalyna hormat goýma. Özüne de hormat goýma. Maşgalatyna hormat goýma. Görköz halkda öň owada bir diýüz kezap bolsa, owadan goýadylar. Şolyan hatap etme. Baha berin. Oturma. Siz urursunuz. Sizin üstünüzde yankı hemme zatlar, eksperimentler geçiyor. Baha berin, görkezin. Şolar bara Gestapo ýaly bolsunlar dünýäde. Olara garşy görüşme hatap bolýar. Haýyş, dogan arnaşyň bolsa, oglumyz bolsa, haýyş edin. Oglum, bu ýaly maskarçylyk men çekbiljek, sen çekbilýänim bolsa, işden çykdyň. Kakan bolsa, onu kakan aýtmaly. Kaka, ýagdaýlar gater we Türkmenistan prezidenti öz halkyny gyryp dur. Sen şoň instrumenti bolmak gaýra edip, pulu berekkel, zady berekkel işden çykdyň. Şol ýaly halk öz ýüzüni görkezmeli. Şoňa baha bermeseňiz, men onu Akbet para. Hoş geldiňiz. Sag bol. Ine biz şu ýerde häzir bir gepleşik geçirdik. Ine soň habar dünýä bazaryna çykan adamlar, aýal gyýlar esasy, şoň 60'ını alyp Türkmenistan Aşgabat'a getirip 44 san spesnaz gelipdir. Pribaltika bilen Kafkasyň adamlary. Şol adamlar ýa-ni dewa bar, idil ýa terrorist ýaly alyp mıçklap Aşgabat'a vurup bir topor zat aýal gyýlary edil bolmajak zatlar edip şolary süýündirip ýa sünklerini döküp zıntdyrlar. Indi şolar düýün gitdiler bolun şony MHM ýolbaşçysy Çakýew Türkmenistan prezidentinden olar sağ bolsun aýdyp olar pullar töläp uğradypdylar.
Men diýjek bolýan zadym, inni Türkmenistan'ın içinde değil, daşından ýag gelip, Lewabyň halkyny ezip gitdi. Egerde biz ýene imsim otursak, 44 sany ne? 200 geler. 400 geler. 800 geler, 1000 geler. Her welaýatda ýaşadarmış olar. Bizim Türkmenlerimiz urur ýaly. Men öňüme aýdyp gelýän, ay daşından ýag gelse biz göreşjek. Ay oğlum öz Türkmen, ine ýag geldi daşından. Ine şunu da Türkmen halkı turmasa, şunu da ýanky öz gynanjyny, öz ýanky görüşini görkezmese, onu bu halkda näme garşman? Onu bu halka, Türkmen halkyna bir tane Berdi Muhammed Ferikkan 2-3 tane berip, ýa biri bilen ýallaklap doýup bilmeýärler. Bagşlan men şuraya gatyram diýen bolýan, men başga sözlerim galmady. Siz edebiýatçy bolansoň, bir şunu medeniýetçilerek düşündürseňiz, mena bundan beter düşündürip bilemok. Janym ýa ölüp barýan diýsen. Siz söz. Sağ ol. Inni bolup geçen zatlar men üçin azda kendine düşünüplü. Menem hemmesine düşünýän diýsem ýalançy ýöne. Azda kendine düşünüplü sebebi doğrusyny aýtsam şu Türkmenistanyň häzir bolup geçen düşünüpsiz terrorun, hökümet tarapyndan halka edilen terrorun arkasyny soňky döwürde daşary ýurt oppozisiýasynyň arasynda turdulan gaty gabahat oýunlar ýatyr. Daşary ýurt Türkmen oppozisiýasynyň arasynda gaty erwet adamlar peýda boldy. Olar günnülük şu bizim üstümde demokratik oppozisiýa üstüne hapa uýýarlar. Olar onuň töhmet atyp şeýdip öýleri bizden öňe geçip hamana öýlerini halka bir hakyky görüşýän adamlar, görüşçiler edip görkezjek bolýarlar. Ýöne şolar ýöne görüşleri boljak da, hökman ol öýünden öň görüşip görenleri hapalap, onuň üstüne töhmet atyp şeýdip basgylap öňe geçmelýän zat ýok. Sen görüşden, gowy görüşçi bolsaň halk barbyr seni kabul eder, tanaram, bollaram. Ýöne bu adamlarda sabır takat ýok. Olar şol öňden gelýän adamlaryň hemmesini gömüp üstüni hapa hupa bilen töhmetlerini gömüp şeýdip öňe dodaýarlar. Netijede Türkmenistan'daki rejim gördü, halk häzir gorowsuz galdy. Ýani daşary oppozisiýasy häzir yeterlik derecede halky gora bilen. Şoňa arka durup bilen. Indi men şunça ýyl görüşip gören adam bir näçe ýyllyk öňe aýtdyk meni 34 ýyl bolup barýarda. Indiki ýyl 34 ýyl bolýar men görüşip görenme. Men has kynçylykly döwürlerimi gördüm. Ýöne häzirki ýaly aýrylans döwürü görmendim şu oppozisiýanyň arasynda. Oppozisiýanyň içinde şular ýaly aýrylans erwet adamlaryň köpeliniň wagty ýokdy. Ýok. Şeýle töhmetçi, şeýle haramzada, şeýle bir bigaýrat, binamys adamlaryň birisi möjeň suratyny öňüne goýup şagalyny işine edip ýör. Biri öz adyna kemine takyp bizim beýik şahyrymyzyň adyny hapalap, iň aýrylans işler edip ýör. Ýene biri öz adyny daýalap, çoňaly işler edip ýör. Men intek oppozisiýam şular ýaly pete düşen wagtyny görmendim adamlar. Bu bir gowluň alamaty diýen. Men muny başlangyjynda da aýdypdym, aňypdym. Hem size de düşündürjek bolupdym. Şu zatlaryň iýi oňurluk bilen gutarmaz diýip. Hawa häzir tek bir halka garşy terrorun güýçlenmegine getirdi. Sebebi rejim görüp otur. Daşary ýurt oppozisiýasynyň içinde aýrylans adamlary ýerleşdirip, olar oppozisiýany gowşatdylar. Olaň netijeligini, oppozisiýanyň görüşiniň netijeligini bir näçe esde aşak düşürdiler. Emma şu erwet töhmetçiligi dady oppozisiýanyň içinde adamlaryň boýnuny dakan yaramaz adamlar bir zat bilmeli. Her kim eder özüne der diýip bir gowun akly bardyr Türkmeniň. Sizinem başyňyzy iýer şu eden işiňiz. Siz häzir hedil edip töhmet atýaňyz. Siz häzir hedil edip özüňizden 10, 20, 30 ýyl görüşip beren adamlar hapa bolajak bolýaňyz. Ýöne siz şu edýän işiňiziň jebrini çekersiňiz. Şu dünýede çekersiňiz, o dünýede de çekersiňiz. Şonu men öňünden aýdýan tejribeli adam hökümünde. Siz pikir etmeň, biz näme bolar? Biz özümüz Angliýada oturýarys, ýa Amerikada oturýarys, ýa bolmasa Ýewropaň ýene bir ýerine bukulyp oturýarys. Şu zatlar näme geçer, bize bolmaz halka bolar, ýa bize bolmaz şu töhmet atýan adamlarymyza bolar şuň ziýanyny
özüňizi arkaýynlaşdyrma. Hük man şun jebrini çekersiňiz. Ya özüňiz çekersiňiz. Ya öz ilen çalanmaňyz, şagalaňyz çeker. Şundan sapıp gitmek ýokdur. Erwet iş eden adamın alnından erwetlik çykýandyr. Şunu ýakdan çykarma. Ine bu birinji aýtjak adam. Ikinji aýtjak adamın bir inni yine de ne hilem bolsa, asanlan bolsa, köpem bolsa biz şol halky gorajak bolmaly. Bizim wezipemiz şu halky terror ettirmezlik. Eger de häzir rejim inni agoniya diýilýär adamyna, agoniya. Yani insan müddetine yetip şu ölüm haline düşüp ölmeyecek olup yok olup gitmeyecek olup halkı terror ediyen olsa, önkü dönem beter terror arttıran olsa bir şu halkın gorowuna durmaly. Bir son ahın alasını dünya cemiyetçiliğine getirmeli önküymüz yani hem şu demokratik opozisiyanın gorowmaly hem göstermeli. Ana men aýtjaklarym başga çıkarlar yok daydı. Şöyle vatandaşlık toğra var ya, nemçip opozisiya birleşenok, nemçip yankı üyüşüp, birleşip, siz görüşeniz yok, bir-birinize hayvadat ýaňyz, bir-birinize yamanlaýaňyz diýip, şöyle toğra var ya, Musa, siz şu soraga jogap biler misiniz? Yani yaşlı yazıcımız Akbesi Paraga aýtdy, onu men üstüne goşaýyn da. Bir halkymyzda bir menmenlik ýaýrandy. Şol keseli bar. Men etdim beýlekleri hasap eden ok bir ılalaşmajak bolýar. Mene käbirlerinde menmenlik bar diýip pikir edýän Muradaga. Şoň üçin bir özara dil tapyşyp bilmeýärler. İkinciden hem şol MHM tarapyndan ýörüte gurnulan oýun we şu kemine diýip MHM-nyň agenti ol. Bolar bolmaz absurd ideýalar tapýarda. Durus Sultan 3 sany dogany marda işleýär, MHM diýip hiç gelýän zat däl-de bu. MHM organ işgärlerinde 2 adam girip bilen orada. Onda da 3 dogany bar diýip bir postlama tapýarda adamlar unanýarlar. Onu goldaýarlar, adamlar hem 2 bölüne kime seretçeni bilmeýärler. Ondan näme üçin beýle edýärler bular? On bizden şoň ýaly reaksiýa garaşýarda. Bizden şoň ýaly näme bir pese düşüp jogap bermene garaşýarlar. Ondan şartlyk şyhy maksat diýip öňe çykýardan ana opozisiýa özüni ulalaşyp bilen oklar özara ýene ýurt dolandyrjak diýip dolandyrjaklaryny diýip şeýle diskreditasiýa, ynamsızlyk öğretjek bolýarlar. Şoň esasında bu oýuna girjek, girýärler de. Şoň üçin pikir edýän men. Doğru. Ene bir vatandaşymyz ýa özüni oňurýanlar çykdy daşary. Agamjam türkmenler inni ölmäge taýyn. Soýuljak goýun ýaly ýatdylar. Bular diňe gülýänleri däl, ýedi arkasyny dymdyrýarlar. Galyanlar däl-de, galyanlar däl, ýedi arkasyny dymdyrýarlar. Ama ýene bir ýerde ýalňyja bir tutup bilse bolýar, sara urup başlaýarlar. Doğru düşünün, hormatly vatandaşlar. Polis tutsa, ýa spesnaz tutsa, ýa beýlek tutsa, hiç wagt urmanyň haky ýokdur. Hiç wagt. Siz 100 adam öldürüp gelen şöyle, urmanyň haky ýokdur. Siz ýa-ni zadержаниясы. Sebäbi onu adalatly, ýa-ni sud bolmaýar. Hukuk gorýan gurumlar, haçan siz şolara garşy uruşsaňyz, özüni zaşity hökmünde ýa-ni ulam diňeçer size garşy ulanıp bilerler güýji. Ýöne haçan siz tutsansoň, ol urmanyň haky ýok. Siz izolaýatda salyp urmak, ýa sizi ýa pytat etmek, ular ýa o bikanun düýünden. Bütün dünýäň gurumlary allygyna ýa karar çykarýar şoňa garşy. Türkmenistanyň komissiýalary bolsa, bular aýlanyp türmelere gökülip, ýok ho, biz sadakalar berýäs, bular sadaka gelen ok içinde. Biz bular ýydan akşama çyl sypalap, uşap, bizden gaçýarlar, bize uşadan oklar diýerler. Gidýär hem onu vurup başlaýarlar. Şuraya bol bir gaýra adamlar, şuraya bol bir namysy adamlar, şuraya yalançy sistema boldy. Türkmenistanyň syýasy yalançy sistemanyň o goşa ýa-ni dwaynom kvadraty boldy. Şuraya. O dünýäde ýok. Türkmeniň taryhynda bolmady.
Indi şu Murat, şu da bir nime öňden bir adamlar tarihinde bolup geçen bir rejim mada Tonton Makuta diýilýär, ama Tonton Makuta şol ýanky edirşini häzirki sizin gurrun berýän wakaňyz bar. Şu daşary ýurtlardan bir 40-50 tane adam in getirip Kavkazdan, Orsiýetden, ýa başga tapawdy Pakistandan getirir gerek bolsa. Şolary halkyň üstüne sürüp terror edýärler diýip şoňar habar alypsynlar. Mende häzirlikçe şu habar yok. Yani men bundan ýan size gelen bolsa şol diýmek uruna bardyr. Şol atlar öň edilen zatlar. Tonton Makuta rejimem şol öz içinden oradan näme de bolsa daşyndan getirmendir. Şu öz içinden aýrylan adamlary tapyp şolardan bir topor düzüp, atriat düzüp şu halkyň depesinden şolar iňen ekenler-de. Şäherin owan ýa bolmasa bir parahat oturan adamlaryň üstünden iňip şolary urup ýenjip zorlap gara göz gulban edýän ekenler. Şol rejim iň soňunda synyp bütün dünýä äşär boldy şolaň eden gany işleri. Indi Türkmenistan şo ýollar bar ýa-da. Bir başizm ýerde iste şo ýola düşýärdigini öňden aňýadyk. Sebebi bu başistik rejimde hiç ideýa ýok. Döwleti nähil ösdürmeli, ýurdu nähil ösdürmeli. Nädip şu dünýäň ösen döwletleriniň hataryna bir öňe ýöremeli. Olar ýaly hiç bir programma, düşünje ýok. Bularda diňe bir zat bar. Niýazda da şeýledi, berdim kommentaryny şonu dowam edýär. Diňe bir owruny aýryp, ýene bir owruny ýerine goýup, şu minister çarşyp ýa ornatary minister çarşyp özüni görkezjek bolýar-da telewizorda. Barhem plany yok bol, gidiverana gummolly, amana şoňa büdjet ýamışynda. Olam ýüzüni sallap çykyp gidýär, o çykan wagtynda da edýän işlerini aýdyp berdiler, bilýän adamlar. Şu haýsy minister ýa ornatary minister ýa bir sud prokuror häkim işden kowulsa, şo berdim komedyp barçyk ýok bolýdy. Şo çykan ýerine kellesine tutak edin gara torbany giydirýän ekenler, haltany. Şeýtdirem akidip onu gün owadan nefa eltip tultuk suw edip guruýamyşlar. Şeýtdirem onuň şo infomunda şol adam jesedi çykýar-da şo owadan nepeden. Indi şeýtdirip onu şo ministrler, ornatary ministrler, häkimler, sud prokurorlar ölüp gitdi. Indem halkyň gede geldi, ýöneköý adamdan gede geldi. Näsiň şu gurrun berýän hadisaňyz şonu aýdy, şoň üstüne atýar-da. Indi halkyň içinden hem bular bar-a. Ya giýje, ya günlük şeýtdirip adamlar çöpläp alıp urdurup zat edip indi hemme kişiň titräp oturýar etjek bolýar. Ýöne bu zadyň ýyzy elbetde iň soňunda rejimiň kül owran bolmagy bilen gutarýar. Ol tarihden belli zat. Berdim Komedowyň rejimi ýykylar, synar, özüm ýakyn wagtda ýykylar. Gatylgyp gitmeli. Indi şu edýän işleri şolaň iň soňky agoniýasy. Iň soňky agoniýasy, şoň üçin men illeşlerimde aýtjak zadym bar. Özüňizi goran, gorkmaň, gorkuň ölüme peýdasy ýok diýen bir biziň halk nakylymyz bar. Gorkup ölenden dik durup ölen ýaşy diýip özüňize şoňaly bir öz nimeňizi, mertebäňizi gorajak bolun. Ondan dogry aýtsaň, gorkup ölýän bir ölmeli olanlar ýanky gelip ursalar, ýöne batyr şoň öňünden çykyp mertlik bilen duranlar şo batyr ölmäni alýandyr. Yine de şu wezerabor ölýän gorkoklardyr, yaranjanlardyr. Ona seredip görün şu näçe yaranjan ministrler, ornatary ministrler, sud prokurorlar arçynlar odan nepede çüýräp ölüp gitdiler ya da ýok bolup gitdiler. Seredip görseňiz şu bir batyra 9 sany namart ölýändir. Bir mert ölse 9 sany namart ölýändir şoň beýle gapdaryna terezi. Şoň üçin men pikirimçe adamlar inni özüňizi goramaly wagtyny geldi. Türkmenistanda hiç bir döwlet ýok, hiç bir kanun ýören ýok. Diňe inni her kim maşgala bolup, köçe bolup, owa bolup özüňizi goramaly wagtyny geldi. Bir ýakyn wagtda şu wagt işlenip beren neme bar? Türkmenistanyň ilkinji daşary işler ministri Awdukuliýew adyny siyasi cemiyetçilik kurumu häzir Türkmenistanyň täze konstitusiýasynyň üstünde hem de Türkmenistanyň täze döwlet guruluşynyň üstünde işleýär. Saglyk bolsa biz täze şonu ödürler. Ondan Türkmenistanyň döwlet guruluşyny hem cemiyetçilik
guruluşunu hem nimetini beyleki yankı administrativ guruluş strukturasını ütmetmeyi teklif edecek. Şoň netijesinde de Türkmenistan'ın her bir regionunu yerli adatlığı alıp vermek için bir işleyip, şol yerli adatlık, yerli dolandırış sistemati girdilerine Türkmenistan'da şonda ilkinci yedek hakiki demokratik Türkmenistan'da öğretmeye mümkünçülük olur. Sağ olun, Akbel Saparağam. Yine şunun bilen bir gepleşemedik bu toriyat. Hormatly vatandaşlar. Yine bu gerek size yatla diye katı doğru aytdı Akbel Saparağam. İnni köçü, maşgala, şehir, özlerini korumalı. Sebäbi Türkmenistan'ın prezidenti Çin'den geçti. İnni daş yurtdan adamları getirip, Pribalti'ydi, Kafka'da adamları getirip, öz halkını vurduruyor. Livağın halkını akıdıp, bolya bir ursun, yönü adam şekline değerli namatına devip vurduruyor. Sünklerini dövüyor. Ayal gıylar, ecelerin. Olur ne etti? Olur dünya bağlara varıp, bize mümkünçülük görüyordun. Biz yankı bağlarlarda satıp çağıranları eklemesek bolmaya deyip, bu haramzada daşa yurda pul töler, şu yurdan adamları getirip şunu vurduruyor. Şu pulları, şu adamları beren mi olsa, hem mi dat öçördü, hiç problemi yoktu. Gaytip biz bunu çıkıp öğürdüm. Şuraya şu adam öz halkına düşman, öz halkına faşist. Şunun için size haýyş, Akbel Saparağ'a doğru aytdy, Musa da doğru aytdy. Bir zat bolýan bolsa şu ýerde derrew bize aýdyň. Telegram gruppa açın, 3 adam, 5 adamdan şul Gestapo sizin aranızda gelýär, şu ýerle gizlenip gruppa açıp birek bilen din anamdagy adamlar goşup birek bilen bağlaşıp agyla geçip başlar. Tiýä bize garşy hiç kim değil, bize garşy faşist Türkmenistan prezidenti hemme gulluklarını bize garşy urup, olam yetmeýär daşa yurtdan adam spesial getirip bizi kırıp ýatyr. Inni kelläňiz aýlan. Görüşjek bolsaňyz, hakik görüşmeli. Ol gowgulaşar, Serdar geler, Berdimuhammed mundan gowgular. Siz Serdar geler, ýöne Berdimuhammedi niýe alajak bolýaňyz? Öldürmersiňiz da. Halk genişini ýoluşdy bol. Yine şol öz siýasatyny ýöreler. Serdar ýöne onu ýanky boýuna ýerine ýetirir. Şoň üçin inni gepleşip oturýar, şunuň bilen Akbel Saparağ soňky söz diýjek bolsaňyz ine häzir diýbilersiňiz. Ýa wagt boldy, biz gepleşimde oturmasak bolmaýar. Köp sağ ol, şu soňky sözü berenim üçin men ýene de bir ýerde ýatlatjakladym şu ata-babalarymyzyň paýgatly sözleri. Mert bir öler, namart müň diýdi. Şonu ýatdan çykarma. Mert bolan adamlar. O mert bolun, biz size görüşmek ýolunu aýdýar. Siz her ýerde bize näme etmeli diýňiz? Telegramda grup açın. Birek birinize Telegram telefon ýokmy? Goňşyňyz edip, anan ýana adam bilen günne ýa hepde 2-3 kere buluşup, guruluşup agyr bol. Ýoş-ýoşdan beýleki adamlar bilen köçäň bol. Köçedäki ýaşan adamlar bol. Köçedäki soň mikroýonuňyz bol. Mikroýondan soň şäheriniz bol. Bolundy. Bize hukuk goýan gurumlar, bizi gorman gaýtyp bizi ezip gelýärler. Türkmenistanyň prezidenti bizi ezýär. Oň daşyndan adam gelip bizi öldürip barýar. Bundan beter ýagy gerek gäle. Düşünüň şu zatda. Şunuň bilen biz gepleşip oturýar. Musa soňky söz aýtdyňyz ine arzuwlaryňyz bolsa, maslahatyňyz bolsa, bir gysga aýtyp geçdiňiz. Şonuň bilen biz oturýar. Köp sağ olun Murada çağıranız için. Vatandaşlarım üns berip dinleýän üçin sağ bolsunlar. Bolýa sağ olun, hormatly vatandaşlar. Biz günne çykyş edip durýar. Ine Akbel Saparağyň wagty bolsa goşular. Musa ýa beýleki aktivistler goşular. Halkymyzdan hem sizden hem adam kitler goşulsaňyz goşuň biziň gepleşiklerimizde. Biz size hakykat aýdyp, biz size çykargalary gökejek bolýar. Şunuň bilen sağ olun, inniki duşlar çeldi. Hoş sağ olun, kadrly izleýiçler. Özüňize jebir berýän adamdan başarsaňyz, Telegramyňyz bilen bize suratlaryny ýetirin. Biz şu taýda her günne şolary görkezeriz. Şol adamın suratını alacak bolun. Atlarını, ingonmanlı atlarını, familyalarını yazıp iberin. Biz şonu bütün dünya zar ederiz. Şol size eziyet veren adamdan kimlerdir mi? Sağlıkta görüşelim. Sağ olun.